Men firmada işleyen. Men hiç haçan şu işten ýadamyn. İşten ýadak görama. Men bir zatdan ýadaýan, aýyň başy gelende ine berjek dip aýlygym saklaýan başlykdan ýadaýan. Ýaman nerim oýnaýar şolar bana. Götüme sokaw işin dip çykasym gelýär. Götüme sokaw işin, ondan goýuşdum. Acayip. Ne amalı? Yo başyňa ne bar? Näme täze desem täze aýallarda bolýar. Alsam? Mene şoňy senden soradym diýsen, kowukga barym bolýar. Götüne soksana. Özün kaçak şalkılap yürüme kaçan tutulacağım böyle de dine işle. Ya meneydi götün kısı bir manat işle kaçak sen. Paraya götün başından aşın tutulsan bilirsin. Ola galo. Men konkretna bišen keruşten zaryndatyp mal etek salynyp çertemi gaýtma hele bile gyýyr. Bu pahyra ýykma diýme köle oturdun ýerde. Ejen kerpiçden salyety bišen kerpiçden üstün monolitlatyp gysha ýetişdirip berin gurulgy ýok bardan dollarak edip çertegi gaýtym şonu gaýgatyp ýatym. At bolýas, mämi bolmaň. Başlığın oğlu futbol görünü. Gol. Ben giydim ağaca oturma bu mu? Gol falan. O dost. Hele ok meka. Bolya bardım şuna giydim mara. Ben o iki tile öydaki. Kazak ýerge otur valla. Ey, gol falay, depe, vay, dip, falay da. Ana giydim ejengelli öýden ýögör lan. Kim? Ya gapyna saňa kuwaktyny. Oho, ben owadan gydym, prinsesa gydym. Serep ben sana näme getirdim şoň emmesem senkide. Gele. Kaka, mağa yok mu? Sana da wagtynda adet edilmedi. Al gydym. Aran koknal. Hani otur. Bak gydym. Bu otyra maňa serep ýöne sen kakyň bir ýerde oturan. Atmıncık bu gıydım. At bolýas, mämi bolmaň gıydım. At bilesiňe jan kelani. Dur. Öz meşek bolup berer mi? Dur, ana hop. Hop. Yürü. Hoppa, hop. Hoppa, ana. Oğlum gıydım. Çudi. Hop. Yaşak, bir kayma. Sene sap bol. Bak şöyle duran. Var mekana geldi. Gıydım hoştaydı. Ya gıydım. Doğrusu düşündüm Saren. Hakikaten ata vurmak işten çıkmalıydın. Başlık mekana daşımdan kurtulap gidipdir. Yürüye gidiptir. Bu dostlarına gala futbol vurmar edipdir öýden. Öyle gıydım. Ha gıydım kakın gelýär ha. Sonra var ha. Benim koňjus tarafını dep görkezeydi. Bolýam gıydım. Ta epey sapar tepede. 2 sapar depen. Bolýar 3 sapar depen gelsin. Me, bakatı 450 manat. Neçe? 750 manat. Vay, yan 450 diýdiň ağa. İsteyene kendine ne kertireyim? İki de kaytaratmak hükman mı? Vay, satjak bolsaň 5'em gaýtalarsyň bolşuň näme? Awandan çağırdım tren hele yala köp näge girip berdiň o gürlede. Dost, şuň sevgili mene tanşan bir hepde bolýar. Bir hepde boldy. Sevgilim meni tanşyma bir hepde boldy diýýar. Günnomu? Sene wara birinji gede kafe içme, birinji gede elinden tutan günümüz zatam diýip belli ýa-da. Bolýar dost, bir kol tutmadan o. Dinläýdi o meni. Alya, ayt näme boldy? Şu bir hepde bolanyň şahna sevgili maňa ine golfyň asajetini soňga detdi. Şolum bilýän ekenler sen diýe gurbanlyk tutuşýar. Gerek mangalsy. Ine bu kawulsy iş çağırym göre, ine bu tuğdan alsa itini deret. Betmi? Gato okene bune. Sokut. Ha. Sen bunu var öýüňde goýma. Ha. Üstüňden uýup.
Bolýanay dost goýaýsyna ho dinläýinni. Bu feyda eder diýene. Bolýa ho dinläý ho. Ine töýgüli maňa şu asajiýyl sowgat etdi. Ine menem on sowgat edip onu konserde gitmeli. Näme men konsert gurnap berenim. O pişede men konsert gurnap berenim. Ye şeýle godan sesim bar. Yeni dandan kofeder şu açyk kakkan. Goýtanay kim goýaýsyna ho goýtanay goý. Keň sesim o janyň sag bolmasy dinler ýa näle ho. Onda näme o kömek soraýan o men o. Bak kim şu kömek etdi ýanyň sebebi şu töýgülimi konserde gitmäge pulum ýok. Vay. Dost. Bar meselem şumy? Dost. Şunyal kynunda dostlar bellidir. Ana naýy o maňalay. Ne etdiň ay dost çynyňmy? Mesele däl o dost o. Sen gal, men özüme gitdim men nima pul. Salam. Salam. Owadan sözüniň terjimesi. Siz kim bolýaňyz? Men Jakob Design'dan barlağa geldim. Bu kim? Menem Şad Kerim tanışanmam. Hansız kaska giyen zokmy? Gaskanaqtym. Bilýän musul ya hayal işleýänni? Hayalliýäňizmi? Şeýle de piştirin tedligini işleýäňiz. Siz jaýyň üstüne bolýan çaňyz podwaly kraskalar çüýrejek ha? Kraska näme çüýrem al bar ýaly. Näme diýäňiz? Kraska näme almamy diýä çüýrer ýaly. Kelläňizde demir gaçyp bolsaňyz nämesine jan gerek däl öýdýän ha? Yo sizin pikir etişiňiz ýa wagt bolan awa. Gaçta Kerim kelledim. Awa bolmady zat yapdym hepde de 3 günde kellemde gaçdym ýurtgu. Hawa hiç zat bolmandyr. Türkmençän täze öwrenen ortlan gurlaşýalat. Ýörçüne göreli. Haçan diýýän remondy? Känis kalmada. Netip bolsa 3 ýyl 14 güne diýin ýa. 3 ýyla düşnükli. 14 gün näme? Kreditler bala. Ja içine täze menemin tek elektronik almalallym. Düşünmedim. Menem täze zaýarlym min tek içine elektronik almalyýa. Bizim berýän materiallarymyz nerede? Oğurlanaýmasyn diýip öýde goýýan. Howla ýazmalyp iýeren sementlenme dallyňyzmy? Awa gowken kaçystmasına söz ýok. Normal urlap bilýän eken. Bäri ikinji etajda aynan ýanyna süýşämon set gowtutýar. Dur bir minut. Apşata sen nerden bilýän kaçystwan gowduny? Inta howla başladan oňa. Ettimle kuchnyany bek gatlaken remont. Düşünmedim. Dur bir min. Bäri gowtutanok. Salja süýşäňe. Kuchnyany remont etdim gaty bek eken. Düşünükli. Dünkü veren turgolamy getirin tanak görjek. Bar getir Kerim. Kerim, bar getir. Dur taş kap. Öýtdim de kapar. Owo, haçan oturýan eken remontuny. Başlarken yine gün yıl 3-4 otel remont